Näme üçin iki göz bir şekilde görýär? Gözleriň kömegi bilen biz daş töweregimizdäki zatlary seljerýäris. Renkleri, sanlary, harplary, suratlary we şoňa meňdeş zatlary saýgaryp, bolup biljek hopy öňünden duýýarys. Gözleriň adamzat bedeniniň aýrylmaz bölegi barada hemmämiz alalaşýan bolsak gerek. Pikir edip gördüňizmi? Iki gözümiziň bolmagyna garamazdan näme üçin töweregimizdäki zatlary goşa görmeýäris? Aslında her göz öz başdak görüp bilýär we olaryň her birinde aýry-aýry şekil görünýär. Gözleriň arasyndaky araçak 6 sm-den biraz köprak bolan üçin iki retinadaky şekiller tapawutlydyr. Retina bu gözümiziň arkasyndaky ýagtylygy duýan dokuma bolup nerwlardan emele gelendir. Her gözden gelýän şekil bolsa iki ölçeglidir. Emma bu yerde täsin bir ýagdaý bolup geçýär. Iňi we uzunlugy bolan düz şekiller iki ölçeglidir. Iňi, uzunlugy we çuňlugy bar bolan şekiller üç ölçeglidir. Dünýädäki ähli maddalar üç ölçeglidir. İki gözden gelýän bu iki ölçegli suratlar beýinne üç ölçegli bir şekil görnüşine öwrilýär. Şol sebäpden jisimler we onuň içgenliginiň arasyndaky araçagy tapawutlandyryp bilýäris. Egerde iki gözde peýda bolan aýry-aýry şekiller beýinne dol birleşmeýän bolsady, dünýäni goşa we iki ölçegli görerdik. İki gözden gelýän şekilleriň arasyndaky tapawuty ören ýöneköý bir mysal bilen düşünürip bolar. Bir agaçyň şahasyny ilki iki gözüňiz bilen, soňra bir gözüňiz bilen seredip görüň. Ondan soňra iki gözüňizi täzeden açyp görüň. Şonda şahalar has içgin görünür. Başga mysal hem getirip bileriz. Bir gözüňizi ýapyp, iňňäniň gözüne sapak geçirmäge synanyşyp görüň. Emma muny başaryp bilmersiňiz. Sebäbi bir göz bilen iňňe bilen sapagyň arasyndaky içgin araçagy görmegi başarmaýarys. Şunuň ýaly katarakt keseline uçuranlar hem daş töweregi içgin görüp bilmeýärler. Katarakt bu göz keseli bolup gözdäki tebiğ linsanyň durlugynyň we aýdynlygynyň ýitmegidir. Ýagny gözüň öňüni ak örtük tutýar we daş töwerek boğaran aýnadan seredýän ýaly görünýär. Bu kesel esasan bir gözde emele gelýär we köplenç 40 ýaşdan soň dörep başlaýar. Bir-birinden garaşsyz bu gözleriň beýne getirýän iki aýry şekiliniň birleşdirilip bir şekile öwrilmegi we bu prosesiň dowamynda iki ölçegli şekiliň üç ölçegli şekile öwrilmegi ören çylşyrymly we ajaýyp hadisedir. Şeýle hem göz kesellerini barlamak we görüşüňize baha bermek üçin göz synaglary edilýär. Edilen göz synaglarynyň netijesine görä gözdäki käbir näsazdyklar ýüze çykarylýar.